Şu esas meselemize gelsek, bu gözeki İstanbul'da yine geçirilen bu protesto yürüyüşi konsulun önünde buzuluksundan bir tapaat bolmadı. Ina şol özlerini lider görkezjek bolýan, ondan soň şol Ýewropanyň daşary döwletlerinde özünde ýörite bir gahrman fabrikasynyň bir eýesi bar, ulu eýesi. Şonuň özü bar. Ynha şu taga İstanbul'a gelip hatda ýaňy ýakynda sana da şu makal ekranda sana da aýdaýyn o. Yüzüňe seredi aýtdan o dost yüzedir, düşman ýyzedir diýipdirler. O hajatxana diýip durup öňden ahyra bagyryp duran bir ýaşlymyz bar, 3 harply. Opak edem ahyrynda şu programa ýene geldi hajatxana. Götüboklu üçin hajatxana. Onun öz ama öz dili bilen öz aýtdy. Men Aşgabatda bakalım o ulu holdinglerin barty. O dogry Bart holdingleri kim bilen kurdu? Holdingi kurmak üçin pulu niýeden aldyňyz? Kim bilen bile ortak oldunuz? Ortak diýär. Bir ara gelip holding etdiňiz. Yüzde näçe prosent senin ýanynda gitti? Näçe holding elinden alındı? Pulu niýe kaçırdınız? Kim aýdýan muny? Kim aýdan? Murat Gurbanow aýdýan. Häzir tema Murat Gurbanowdan İstanbul'laky wakalara syn bereli. Dur, men bu işin içerisine girdim, indi meniň öňüm bölme. Indi öňüm bölme. Bölersin sana da kızarın. Sana da kızarın. Näçe kızarın? Men şo taýda diňe Murat'a bar, Murat'tan başkası bir gelse bile. Bar düýejin gelsin. Bar başkası gelsin. Näçe şol düşen halkyň öňüne düşüp geldin de sen bile şo takbary bilmedin. Halka liderlik derecede görkezjek olsan. Onda sen görkez de düş özün şo tapdy. Näçe düşmedin? Bar başka köçeden bir yerden durup reklam yapýaňyz. Diňe indi Murat del, sen düýejin getir şu ta. Şolam edir, şolar ýaly etmese meni it bolup ýüreýin men. Men it bolup İstanbul'da ýürüp görkezeň size. Düýeji gelmeýär. Düýejiň maksady, düýejiň oýnaýan roly adamlary gyzyşdyrmak, küşgürmek, otlamak, provokasiýa etmek. Başka ol baş provokator. Baş provokator. Döwletçan. Yaman oňap gelýän adamlar Türkmenistanyň watandaşlaryny odatýarlar. İliň hasabyna ýaşamak isleýän, iliň hasabyna gahrman bolmak isleýän, iliň hasabyna oppozisiýa we aktivist bolmak isleýän. Halka bulara üýşüp, daman adamyndan, çağalarynyň bogozundan gysyp bulara pul bermeli. Bularam aktivist teatryny oýnap bermeli. Oppozisiýa teatryny oýnap bermeli. Olar ýaly mümkinçiligiňiz ýok bolsa, halka kömek etmäge guramaçylygyňyz, güýjüňiz, tanşyňyz, bilşiňiz, tögereňiz ýok bolsa, özüňiz oňaryp bilmeýän bolsaňyz, siz näili halka kömek edip bilersiňiz? Hiç oýlanyp gördüňizmi?